Rüflüs. Ber habaryňy. Gaýdan gelip gaýda barar sen? Maksadyň nedir? Adım Fırak. Sakdogmaz bolar men. Özüm padyma. Saklardan nifene. Tire başymyzdan gownumy alyp, size ýol bilet dolaýynyk geldim. Şu giň ýaýlakly Fehrada başga ýer gyrlan ýaly. Düşman garşajak bahanat bilen meni bakýan malym bilen örimden gowdurdy. Üssesine de magşumy öldürüp oglumam elimden aldylar. Beýdip gum içinde bukdoklap görmedi. Çykdy düşmanyň garşysyna. On habaryndan ýok. Bir ýol saklanyp otyr. Arkadan girlince ýol bilen ýurda arkaýyn el alyp bolýar. Näme? Ýankyzy ýerini täzeden bir gaýtala. Meni örimden gowdurdy. Şu giň sahrada menden başga mal bakýan ýok ýaly. O ýerden näl? Ýanky. Gizlinje ýerden. Howo. O ýol diňe men bilýän. Käwa sygyrlam oýa gawap. O waş ýol bilen gatdyma gylygym bar. O ýol näçe günlük ýoldur? 10 günden köp bolmaz. Biziň adyk sulugymyz ýetermika? Bir günlük ýol. Ýyzymyzda da müňläp goşun bar. Yeter. 7 günlük ýolly öňümizde guýu bar. Bu hereketim dogry göçüm bolaýsa, ýeňiş biziňki bor.